Bir hikaye de var, onu eşittirelim, o ham tamamı ders kurdum biri. Bir bay adam varmış. Bir erhele, yekici oğulları varmış. Bulan oğulları, yekici oğul, 16-17 yaşa girip barayan vaktimiz. Bir erhele, bir enedade gurrun ediptirler. Baba bir çağamız zol öyde bazar görünak hem mezadı bağ bir durşuna ulalıp gitse bu samtıklardan mı olur diptirler. Neyme deyli? Min eline vurup pulzar vereyli o ham bazara iyi vereyli. Utsa da uttursa da neyme alsalsın neyme koysa koysun halan netsin şeydipken bazara iyi versek verince adam olur diptir. Bolye öz oğullarının eline pul zaz vertirler, mahfuzda pul, bir canı bazara git, neyme al koy hiç sana rahat diyemeye. Oğurlasan da, uttursan da, utsan da, eline pul zaz alıp gidiptir bazara. Parça alacak bolye öyde var, koğuş alacak bolye öyde var, koynak alacak bolye öyde var, bağyoğul olan hem rahat evertirler de yıkıcı oğul. Her dağda var ya öyde var. Ve illa bir yaşlı adam daşa yaklanıp duran, hay geliverin akıl satyan geliverin ki kıygıptır. Mına öyde görmek istiyor barayın yana. Yanına baktır Hazreti ne mi satyan? Ne akıl satyan. Kıymetli mi hava? On falan satyan. Pulunu alıptır. Akıl ne mi deyiptir? Bir öyden, bir yerden, bir musulman da onundan hayır versen, bir öyden çörek yiysen, bir musulman da onundan duz atsan, şol öye hıyanat edağama dittir. Şol öye kast edağama dittir. Bollu mu dittir? Bollu dittir. Pulun vertir, evrittir. Öye geltir, ay neyme allın ha neyme koydun gene dede. Onda mena dittir, akıl satma aldın dittir. Ay dittir, ay dışımı diyanak bozduk dittir. Henüz kalaba uçarsın, uçturarsın zana ay yok. Erti yeni vereylimin bağdıra. Bir miktar pul zazır, erti yeni bağdıra yollattırlar. Dünkü yani, derdi adı var ya, öyde var, o haddede yeni daşı yaklan kıyırıp durur. Akıl satyan, akıl geliverin, yeni bastır yani. Onda pul zazın var mı dünkü yal, bak, kesin pulun dit, pul attır. Ama aydiptir, bir obadan geçip barayan molsan bir oban dengesinden ya bir mescidin dengesinden geçip barayan molsan azan aydılanı eşitten namaz okuyman geçagama deyiptir. Bollu mu deyiptir bu? Yana gayiptir. Akşam öyle vertir, oğul neyme allın, neyme koydun? Mena dedi, hem medat öyde bolonsan hiç tad almadım, yanlış akıl satyanmadı, sondan akıl aldım deyiptir. Boliyat. Erti yeni vereyle. Erti yeni vertir. Pulzad aftır, yeni bağdır, yeni ailem dolan hem biraz öyde var, yeni Hazreti vardır. Daşa yaklanıp du, akıl satyan, akıl geliverin, bastır yani. Gel Hazreti pul. Şimdi neyme? İki tane dağ olsa, ikisinin arasında derede hiç vakit akşam yatamadıktır. İki dağın arasında yellen kabat bolya, yellen hava bolya deyip yatamadıktır. Soğuk yelle olur, bir kaçta yatıktır. Bolya deyiptir. Güllerden gün geçtir, aydan ay geçtir, bir yankı arbaq, bir şikest bulup, qarib adam oldur. Bir oğlan da 25 yaşı olukon, daya oğlan oldur. Zana işlemeli olayan deyiptirli şahit. Menliktir, belli bayın oğlu, utanayan, hayat kendini bat işlemeli. O başka yurda gidava, başka yurda gidiptir. Başka yurda varanla bir neyatı vakt geliptir. Salih oğlan, emin oğlan, bunu bir bay adam varmış, oğlu gizli yok. Bunu görüp gelsen dedin kullukçıyımız ola deyiptir. Öyde hıtmeden molarsın, çay söylep doğrulayan molarsın, getiriyen molarsın bolya. Bir erheleyin bir hanavadik oğlan uşağı da yok, şon eline hıtmetkar olya, kullukçu olya. Bir neyse vaktla geçiyor, bir öyün eyeti görüyor, hey öyle emin adam, mutmain adam.
İslami oğlan ay cana diye men haja gittim. Malum mülkümde sana tapşırıp baryan, zenanamda sana tapşırıp baryan, 6 aydan 7 aydan öwrilmeli. Ol diye bilen, as bilen, ulaq bilen gidilýän wagtynda. Şaşymdy, emindirin inşallah diye. Bu gitdiýä haja. Wagt geçse, zenana beýanky jawan ogluny öz ýanyna çagyrýar. Hıyanet etmege. Oğlan oturup fikir etýär. Ayyogah diye. Oğlan wagtynda hadidädiniň birinden akıl satyn aldım. Bir öýden çörek ýeýsem hıyanet etmelerinden başarjak däldi işte. Onda yo başarmaly bolarsyň diýär ýansy denany. Yo men başarmarym. Onda adamyň ýötütin öldürdürün diýär. Öldürsen öldürdi aga diýär, men hıyanet etip bilmeýän. Am näçe ay soňram adam gelýär. Denana hokka minte hokkoskan böyle cemaat da ola. Derrew sen täwil berkiden adamyň näme? Ben meňe hıyanet etjek bolly, özüm sakladym. Adam hazydan gelen adam aňalypdyr, emin oglan, arasda oglan. Onu ýok diýipdir, nämesini anan gitdiň sen muň diýipdir. Hey, ora kesip oglan, näme diýil onda mene? Onda meni öldürmeli bolýan diýipdir. Uçanýan diýipdir, ýanky öýüňe bir arasanyň diýem. Ýok, arasda zat ýok, öldürt, näzir öldüreýin meni? Bu baýyň bir çörekçisi varmış. Kargerle de özüninki şolara aýt diýipdir, tamdyroklap goýbertilýär oglan diýipdir. Tamam ýanky öýüň ýeti çörekçisine barp aýtdypdyr. Erti ýerden deslap çörege bilen adamy tutdan tamdyroklap goýberin diýipdir. Erti bolupdyr, ýanky oglana aýtmagydy çekinýär öýüň ýeti. Bir çörek götürip ýerden turdup goýberdir. Çörekçi barýaka mescidin deňehinden geçip barýarmyş, erti namaz adan çekilýär. Ay näme namazdan soňky iş haýyrdyr, namazy kykdyň diýär. Sowulýatsa. O namazda du ýanky baýadam öýede subhana çörek gerek, zenanahyny berýär, bir çörek getirdi. Çörekçi barýar, munçakany tamdyroklanýar. Aham ýanky oglan mescidden çykýar, çöregini alýar, öwrilýär gelýär. Öýüňe ýeti doňýar turýar. Yortip barýar çörekçe, näme habar diýär? Onda arbat sen deslap geleni tutdu tamdyrokla diýdiň, deslap geleni sen denana tutdu tamdyrokladyk diýär. Aham gelip oglana aýtýar. Hak senden bolmaly jana diýär. Yaman öz tälinden tapýandyr diýär. Onda hawa diýär, odan men akyl satyn aldım. Çörek ýerime hıyanet etmeliler, men hıyanet etmedim. Yani anan sana tersini aýtdy we özü täline orada tapdy. Bu barya kanda azan aýdyldy mescidde namaz okuyman geçmeýin diýip sowullum, namazdan soňky iş haýyrdyr musulmanda galla. Namaz işi bitir, iş namazy ýetir. Näme? Çöregimde aldım geldim. Onda malum mülküm senki bolsun, sen adyňa ulukon täzirlerden bolup birde akyl galdy, ol haýyrlanmaly akly. İki dağın arasında yatmak. Ama biler kervan sürüp ticaret etýän adam bolupdyrlar. Ama akşam yatmaly bolupdyrlar. Yellen sowayıp iki dağın arasında. Bu kabilip barýaka ýadyna düşüpdir. Onun oglan wagtynda we hazdyýadydan akyl satyn alyp iki dağın arasında yatma. Yellen sowada bolsa yatma diýdi. Şu ýadyny düşüdüğün süýrep beýikkäp ýerde ýatdy. Ama akşam hawa garamyk bolup derrew ýagyn gelip iki dağın arasında deren içindeki adamlar sürüp gidip yankı adam salim aliyada. Ne üç tane akıl bilen din dünyası salim olan adammış işte. İki deren arasında yatma, mescidin dengesinden, ovan dengesinden geçip baryan mı olsan, adan aydılsa, namaz okuymanı geçme, çörev yiyenlerine hıyanet etme.